Milyon like yetenim üçin hem de täze ýyl münasibetli konkurs edeýin gatnaşasyňyz gelýärmi? Hem de şu wagt gatnaşjak bolsaňyz Karnyň Telegramyna account konkurs edip duýany puluna alyp bilýäňiz primerna 1000 manatlyk account. Altylyk bu zat ba içinde baryp görüň özüňiz Telegramyny. 100 zat aljak bolsaňyz 61 61 54 71 bestsellerin nomeri popularnastam sorak görüň özüňiz habarlaşyň öňe alýar popularnast. Ýöne imodan, linkden, Telegramdan ýazsaňyz has gowy sebäbi jaň alyp ýetişmeýär. Oýunam gawy gitdi iştaýda, ene bir adam geldi berdi. Arkadan geldi da. Ýokarda da 2 adam oty bulara da aslipitilini gitdi. Ay mena girdim dedim, girmedim ýöne. Giresim gelmedi. Gitdi bularam. Ýok gene. Mana maktım ýöne 6-lyk pırçalym 3'e çekilse de kana bir hili boldy. Şonda da headshot da degdi ýöne ýatmady da. Ay. Bunu granatım yetişmedi mi? Yetişmedi mi elimden? Buraya düştüm çağırayım. Bizde şey yok, krişana. Ortadaky gitdi ýöne sonra 2 adam geldi ýene de. Daşardaky granat bilen gitdi, bir de aşağıda duştaýdy. Men başda gapyň agzyna durýdyp şeýle kokteyl dyndım, soň olam aňyrdaken granat çekdi. Sana patates koyalım. Bulam gitdi, lootlanıp ýokam da ýene biri geldi sonra. Tamam hadi. Mira, başka var. Niye mi daha da onu? M24. Şeýle ýankyla bilen atyşyp duz be awaya mareken birini aýlanyp arkamyzdan marpdyrlar. Ne birini ýatyrdym ýöne o awayamly lalaken. Soň şeýle üstlerini oýnamaly boldy bir azrak çetirä gyraragyndan. Bula gitdi ne awayamly. Yatandan sonra balyk dıňany raýona diýip gönü raşa gitdim üstlerine. Barsam neme özüni galdyrýanyň sesi gelip dura çep tarapymdan. Awesome. Oyun soňy Sasnowka tarapda boldy, köprüň ýapdyrlar. Bir adam bar eken. Ştaýda da bir düşünmedik zadymma, birine men bastym maşyny, birine aňyrkylar alýany. Näme üçin kil çatdy, şoň ady çykmady, kimiň alany. Serediň ana ikinji öllü, 2 sany neme ýaty şo taýda. Awesome. Soňky komanda menem diýýär, Hovercraft'ly gezip ýöne. Ýamana iş Hovercraft'dan mara. Kaptalan awayam deyip ýöre.